Hormatly Ata Watan TV kanalynyň tomaşaçylary, ine New Meksikanyň Albuquerque şäherindäki türkmen ine gizetine entek başlanyp töweleme adam bar ýa durly milletlerden adamlar bar. Diňe bir ýerli halk del. Ine leken töweleme şähere gelýän adamlar iýdi bilenok. Yani güzel şehir diyecektirdim. Diňe bärdäki Amerikanlarda, şu yerlerde ýaşaýan türkmenler var. Diňe hani şäherde, ştatlarynda Amerikan dürlükünjenden şeýle hem türk dowlamada bar eken durly milletlerden adamlar ine baramy. Ine leken mihmanlar ine şeýle gaçlanýar. Ine türkmen däpli turlaryna görä ine pişme çörek bilen gaçlanýar. Ine bu ýerde bolsa ine Türkmenistan tanıştyrýan Fergi, türkmen milli önlemimiz. Yine bu yerde hemme yine adamlar gelip du entegem yine leken bizden dutarmız gıcık, milli tüydük, milli eşiklemiz yine milli şahit teplemiz şähere başlanyk. Ýöne onda da görem gelen adamlar töweleme. Eýemler şuna adam gelipdir. Ne leken turly milletlerden adamlar şu ýerde. Ne leken enten gelip adamlar görýärmi? Ne şuun ne Türkmenistan konserti var.